Türkmenistanyň öňkü prezidenti Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň 25 gün töweregi jeňmetçiliň gözünde nitirim bolmagyndan soň döwlet mediasynda izli-izine onuň bilen bagly habarlar çykyp başlady. Mundan öň onuň mümkin saglyk ýagdaýlary sebäpli Germaniýada gizlin bejerigi alan bolmagynyň ähtimaldygy barada resmi ýagdaýda tasdiklanmadyk maglumatlar gowuşupdy. 15-nji maýda Berdimuhammedowlaryň ulusy vice-premierleriň birnäçesiniň Degişli ministerlikleriň we puduklaýyn dolandyrys edaralarynyň ýolbaşçylarynyň gatnaşmagynda iş maslahatyny geçirdi. Resmi media onuň dowamında durly maksatnamalaryň berjä edilisi barada gurrun edilendigine habar berdi. Belläp geçdik. Watan habarlar gepleşiginiň reportajynda Berdimuhammedowyň stoluň başyndaky beýleki ýokary derejeli resmiler bilen umumy kadry görkezilmedi. Ýagny Berdimuhammedow we Hasabat bilen çykyş eden resmiler aýry-aýrylykda görkezildi. Galy berse-de reportajda Berdimuhammedowyň aýdan sözleri esitirilmedi. Mundan ozal resmi derejede milli lider adlandyrylýan we ýurduň syýasy durmuşynda henizem kesitleýiji rol oýnaýan Gurbanuly Berdimuhammedow döwlet telewizionyasynda soňky gezek 29 aprelde görkezilipdi. Watan habarlar gepleşiginiň iň soňunda berilen gysgaça reportajda onuň prezident oglunyň tawsyrygy boýunça öňünden yglan edilmedik tapary bilen Germaniýada bolandygy, ol ýerde hem atçylyk toplumundaky idealyan atlaryň öz bolusly aýratynlyklary bilen tanysandygy ma'lum edildi. Emma onuň haçan we näçe gün möhlet bilen Ýewropanyň döwletinde bolandygy, şeýle-de German hökümetiniň resmileri bilen duşuklary geçirip-geçirmändigi takyklashdyrylmady. Reportajda Berdimuhammedowyň diňe atlar we atçylyk toplumynyň işgärleri bilen gedelenji görkezildi. Sol bir wagtda onuň aýdan sözleri diňe habar gepleşiginiň diktory tarapyndan beýan edildi. Gahrman arkadagymyz bu ýerde edilýän bedewler synlap, olara edilýän iýdiň taraby laýykdygyny bellädi we iýdek işleriň derejesine ýokary baha berdi. Mundan başga da reportajyň bir ýerinde Daşary işler ministri Raşid Meredowyň hem gezip ýören pursatlaryna synata boldy. Ýogsa onuň hem Berdimuhammedow bilen Germaniýada taparda bolandygy barada asla maglumat berilmändi. 65 ýaşly Berdimuhammedow bu gümürtük taparyndan öň soňky gezek döwlet telewizionyasynda 20 aprelde geçirilen Halk Maslahatynyň mejlisinde görkezildi. Sondan bäri geçen 3 hepdeden hem asy wagt içinde Germaniýanyň atçylyk toplumundaky gedelenji hasaba alınmasa, resmi syýasy habarlarda onuň ady ilkinji gezek geçen hepdäniň aýagynda agzalyp başlandy. 14-nji maýda Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy Dünýä türkmenleriniň ynsanperwer birleşiginiň Täjikistandaky jeňmetiniň başlygynyň Berdimuhammedowa ýazan alkys sözlerinden doly hatyny çap etdi. Munyň ertesi güni resmi media Berdimuhammedowyň Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon bilen telefonda gurulaşandygy, taraplaryň tebitdäki ýokary derejeli çäherlere taýýarlyk görmek bilen bagly meseleleri ara alyp maslahatlaşandygy barada habar berdi. Gurbanuly Berdimuhammedowyň tas günde günasy döwlet mediasynda görkezilmegi, onuň şahsyet kulturyny dawarlandyrýan reportajlaryň berilmegi, metbuat azatlygy boýunça dünýäniň iň ýaramaz ýurtlarynyň arasynda agzalýan Türkmenistan üçin adaty bir ýagdaý. Emma soňky 3 hepdeden hem asy wagt içinde sol sanda onuň Germaniýada bolandygy baradaky resmi habardan hem soň Uly Berdimuhammedowyň geçirýän maslahatlary, daşary ýurt resmileri bilen gepleşikleri, galy berse-de gurnaýan gedelençleri barada habarlar asla çap edilmedi. Sol bir wagtda mundan ozallar hem ýurduň hökmürowan dolandyrjysy jeňmetçilik gözünden uzak wagtlap ýitirim bolupdy. Hasanygy Berdimuhammedow 2019-njy ýylyň iýul-awgust aýlarynda birden bir aý töweregi il gözünden itdi we bu onuň agyr hastadygy, Germaniýada gizlin bejerigi alýandygy, hatda ölendigi baradaky gurrunlaryň ýaýramagyna sebäp boldy. Onuň soňky gezek jeňmetçiliň gözünden uçmagy hem Germaniýa bilen günümel bagly bolmagy mümkin. Sebäbi Berdimuhammedowyň uçurunyň Germaniýa bu baradaky 29 apreldaky habardan bir hepde töweregi öň gonundygy anyklandy. Uçurlaryň gatnawyna gözegçiligi edýän Flight Radar 24 saýtynyň maglumatlaryna görä, Uly Berdimuhammedowyň ulanýan Boeing 777-200 LR kysymly uçury Germaniýanyň Frankfurt şäherine 22 aprelde gonupdyr we ýygyna Aşgabatda 28 aprelde ugrapdyr. Sol bir wagtda azatlyň türkmen hökümetindäki bir çeşmesi Uly Berdimuhammedowyň Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen birlikde
bu waradaky habardan soň hem Germaniýada galandygyny aýtdy. Bu maglumaty ýeki bir çesmäniň berendigi sebäpli ýokary derejeli iki türkmen resmiýetiniň Germaniýadaky çaklanylýan gepleşikleriniň mümkin mazmununy çap etmeýär. Bu ağırlykda Türkmenistanyň demokratik saýlawy, ýagny DWT opozisiýa toporynyň lideri Murat Gurbanow hem öz çesmelerine salgylanyp Gurbanuly Berdimuhammedowyň saglyk ýagdaýlary sebäpli Germaniýada gizlin bejerge alandygyny aýdýar. Gurbanow 16-njy maýda Azatlyk bilen söhbetdeşlikde Berdimuhammedowyň saglyk ýagdaýynyň soňky 2 ýylda hasym ýaramazlaşandygyny, muňa sol sanda geosiýasy özgürlükleriň, tebii faktorlaryň, galy bersede halkyň öz hak hukuklaryny has aktiv talap edip başlamagynyň hem sebäp bolandygyny aýtdy. Gurbanuly Berdimuhammedow 27 ekrandan we Türkmenistanyň içine, ýani informatsion meýdançadan gitdi. Ol bizim çeşmelerimize göre Türkmenistanyň gitti, Germaniýa we Germaniýa öz saglygyny bejerdi. Onun saglygy soňky 2 ýylda gaty teşe düşdi. Olam bir topar hadiseler bagly. Dünýäde diktator garşy, ýani bütün dünýä demokrat döwletleriniň göreşi, Putin'in gatyşy, halkyň aktiv bolup başlamagy, hasyrlaryň üýtgeşi, onun immunitetiniň ýani owşamagy bilen bagly. Ine şol indi Gurbanuly Berdimuhammedow aram ýeter durur. Teýär saglygynyň ugury ýok. Egerde 100 keşbin görünmezsoň, bir ölçü işler her wagt. Teýär şol ukollaryň hasabyna ýaşapýar. Şoň üçin şoň ýitmegi onuň saglyk bejerişi bilen bagly boldy. Bizim çeşmelerimize göre Germaniýada ýani şol öz saglygyny bejerdi. Berdimuhammedowlaryň dolandyrysy döwründe dünýäniň iň ýapyk ýurtlarynyň birine öwrülen Türkmenistanyň häkimetlerinden halk maslahatynyň başlygynyň adaty bolmadyk ýagdaýda gözden itmeginiň mümkin sebäplerini, şeýle-de onuň saglyk ýagdaýyny tasdiklatmak mümkin däl. Azatlygyň ýurduň içindäki çeşmeleri we synçylar Gurbanuly Berdimuhammedowyň hut saglyk ýagdaýlary sebäpli häkimeti ogly Serdara howlukmaç geçirendigini aýdýarlar. Uly Berdimuhammedowyň mundan 4 ýyl ozal ensemi hepdelap gözden ýitip, gaýtadan peýda bolanyndan soňra ogly Serdaryň hem siýasy karýerasy birdenkä götergilenip başlapdy. Şu günler Lewap vilayatynyň Gowaçy meýdanlaryna ýekelemek işleri alınıp barlyar. Kärineçi daýhanlar ýedegi işleriniň agyr ymsan zähmetini talap edýändigini aýdýarlar we düşeginsiz oba hojalyk işiniň arasyna öz maliýe serişdeleriniň hasabyna goşmaçy işçi güýjüni hakyna tutmagy mejbur bolýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berdi. Lewaply paltaçylar Gowaçany ýekelemek işlerini 14-nji maýda girişdi. Daýhanlar Sewitde plus 36 gradus üçin baryp ýeten yssyk howada alınıp barlayan ýekeleme işleriniň agyr ymsan zähmetini talap edýändigini aýdýarlar. Gowaçany ýekelemek işleri otok işleriniň ýa-da amal edilýär. Netijeli ösüş almagy gönükdirilen ýedegi işlerini gurga gören gowaçylar selçeňleşdirilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewapda alınıp barlayan ýekeleme işlerini esasan aýal gyýlaryň gatnaşýanyny habar berýärler. Esasan zenan maşgalalar gowaçylary ýekeleýärler. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berdi. Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedowyň 8-nji maýda we 15-nji maýda vilayet häkimleri bilen sany ulgam arkaly geçiren iş maslahatyna beýleki oba hojalyk işleri bilen bir hatarda Gowaçy meýdanlaryna alınıp barlayan ýekeleme we otok işleri maslahat edildi. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi Gowaçy meýdanlaryna alınıp barlayan ýedegi işlerine şol sany hatarary bejergi ýekeleme we otok işlerini oba hojalyk tehnikalarynyň we gurallardan peýdalanylýanyny aýdýar. Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy Gowaçany ýekelemek işlerine ulanylýan oba hojalyk tehnikalaryny görkezmedi. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýedegi işlerine agyr ymsan zähmetiniň peýdalanylýanyny habar berýärler. Otok işleriniň ýa-da gurga gören gowaçylar selçeňleşdirilýär we ekinler mineral dökünleri bilen imitlendirilip ösüşde tutulýar. Ösüş almagy gönükdirilen kadaly ýedegi işleri gowaçanyň boýalmagyna ýardam berýär. Munyň ýa-da boýalan gowaçylaryň çürtme işlerine badylygy berilýär. Türkmenistanyň hökümeti döwlet mediasyna agaltyna atlandyrylýan paýta önümçiligine mejbur zähmetin peýdalanmakda tanqid edilýär. Gowaçanyň hatarary bejergi otok ýekeleme we çürtme işleri zähmet talap edýär. Galy berse de güýdaýlaryny paýta hasylyny soňky kanatyna çen ýygnamak boýunça mejburi kampaniýalar alınıp barlyar. Türkmenistanyň şu ýyl 580 000 hektar meýdana gowa çekildi.
Daşoz vilayatynyň Görögli etrafyndaky ýol helakçyliginde 3 mektep okuwçysynyň ölümine sebäp bolmakda aýplanýan polisiýa işgäri uzak möhletliň türme tutsaglygyna hökm edildi. Sebitdäki habarçymyz we ýytybarly çeşmelerimiz vilayatda jenaýata baş goşan kanun goraýjylary bu hili jedanyň ören seýrek berilýändigini aýdyp, suwdyň bu karary çykarmagyna Betbagçylygyň Azatlyk radiosunda köpçülüge äşgär edilmeginiň täsir edendigini aýdýarlar. Kanun goraýjylar we polisiýa işgärleri helakçylyga sebäp bolan uly leytenanty türme basmajak bolup, onuň psihikasynyň üýtgändigi barada galp maglumatlar taýýarlap, onu ýylanlydaky ruhy taýda näse hassalaryň bejerge alýan keselhanasynda saklap gelipdirler. Ýöne geçen hepdäniň duşenme güni ýagny 8-nji maýda Görögli etrap kaziýetinde duýdansyz açyk suwt geçirilip, uly leytenant 18 ýyl türme tutsaglygyna hökm edildi diýip habarçymyz aýtdy. Azatlykda görüň edilýän polisiýa işgäriniň şahsiýetini anyklayan maglumatlar bolsa-da onu köpçülüge mälim etmekden saklanýar. Ýatlasak, musulmanlaryň mukaddes Remezan aýynda, ýagny 5-nji aprelde giýje saat 11 töwereginde etrawyň Bedirkent daýgan birleşiginde yerli polisiýa bölüminiň uly leytenanty serhoş ýagdaýda gulluk wezipesini ýerine ýetirýän mahaly ulagy aşa ýokary tizlikde dolandyrýar we ony taraba namazyny okap ýoluň gyrasyndan ýörep öýlerine barýan 5 adamyň üstüne sürýär. Şonda adamlaryň 2 sansy gaçyp ýetişýär. Ýöne 3 ýaş oglan ulagyň aşagynda galýar. 10-njy we 11-nji synplarda okuyan 2 okuwçy wakanyň bolan ýerinde helak boldy. Şeýlede ýene bir okuwçy etrap hastahanasynda aradan çykdy. Şonu habarçymyz polisiýa işgäriniň heniz tutsag edilmeýändigini aýdyp, merhumlaryň howsarlarynyň bu ýagdaýda näýiledigini we leytenantyň uzak möhletliň türme tutsaglygyna hökm edilmegini isleýändigini belläpdi. Habarçymyzyň we çeşmämiziň sözlerine görä, ýol helakçylygynyň izi süre polisiýa işgäri waka şaýat bolan owa ýaşaýjylar tarapyndan belli bir derejede urulup ýenjilipdir. Ol saglyk resmiýetlerinden agyr şikes alandygy barada resminamалary alypdyr. Ol ruhy saglygynyň kadal däldigi barada galp resminamалary taýýarlap, ruhy taýdan näsaglaryň bejerge alýan hassahanasyna ýatmagy hem başarypdyr. Ýöne ýol helakçyligi barada Azatlykda berilen maglumatdan soň onuň bu hileti netije bermendir. Sebäbi Azatlykda bu betbagçylygyň äşgär edilmeginden soň bu mesele ýokary derejeli döwlet resmiýetiniň gatşanlygy we onuň ýokary kaziýeti polisiýa işgärine adalatly jeza berilmegini üpçün etmegi tawsyranyny gaýdylýar. Şol sebäpli gyslanmaş suwt geçirildi. Dip ýagdaýdan habarly ynamdar çeşmämiz aýtdy. Sebitde jenaýata baş goşan kanun goraýjylary bu hili jezanyň ören seýrek berilýändigini aýdýan habarçymyzyň tasdiklamagyna görä, merhumlaryň howsarlary polisiýa işgärine adalatly jeza beriljeginden umytlaryny üzen eken. Daşowda adam ölümine sebäp bolýan kanun goraýjy edaralaryň işgärleriniň adalatly jezalandyrylmagy tas mümkin däl. Mektep okuwçylarynyň helakçylygyna jogapkär polisiýa işgäriniň uzak möhletliň türme tutsaglygyna hökm edilmegi sebitde adam pidasyna sebäp bolan kanun goraýja adalatly jeza berilmegi bilen bagly seýrek wakalaryň biri boldy diýip habarçy aýtdy. Azatlyk baýdylanlar barada etrap kaziýetinden we yerli polisiýa bölümünden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi.